96 jelese tefsir Kurandan we 13 jelese sure Ali Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz sure Ali Imrandan şol ehli cennetiň gylyk häsiýetleri geçdi. Indi şu wagt bir adam bir karhana girjek bolýar, ýa bir danışga girjek bolýar. Ýa fark etmeýär, haýsy bir has ýere girjek bolýar. Ana kynym turallar sen salmaýarlar. Bir siri hususyýetler, medrekler, liýagatlar, şaýsygiler ortada bolmaly ki saňa hakka wurut eşedik girmäne ijaza bersildi. Hemin tury kelläň başyja oklap has-has ýerlere girip bolmaýar. Onam Allah tebarek we taalaň şu jennet diýen baglygy, şu jennetiň öz manasy baglyk. Nirede o ýedi gat asmanyň üstünde pygamberimiz habar beripdir, 100 tabaga jennet bar diýen. Her tabagaň arasy 500 ýyllyk ýol diýen. Şo ýyldyz görýäň, hala ýyldyz diýip. Şu ýyldyz ýalak ara bar diýen. Ondan her tabagaň ini boýnuna Allah Taala bolýar. Arduha as-samawat wal ard diýipdir Allah Taala Kuranda. Jennetiň ini, şu baglyklaryň ini, şu hama şu oturan ýatymyň boýy bar-da şeýle ini bar. Ini asmanlar bilen ýer diýipdir. Ýene ýedi gat asman ýabşyrmaly. Ýedi gat ýer bilen ýabşyrmaly, git otaň, gidiber. Ta kenem boljak, ini, tökedip boljak ýadagyny. Şo jüre bir bagbustanlyk ki şonda näme nygmat diýseň bar. Näme bar? Lehum ma yeşaune fiha diýipdir. Şonda halan zadyň bar diýipdir. Näme halasaň, näme höwes etseň şo bar diýipdir. Onsoň bu bir däne klip gördüm, bir däne gara gaýgysy näme? O dünýäk baramda men adamymyň ikilenji aýallaryny razy eder diýe. Şuňa näme etmeli diýýän. O jogap berýän diýdi, sen doga et, jennete bir gireýli biz diýe. O tahnyň bir zady bolar diýe. Ýok, men ana şoňa razy däl diýen gürrüň aýtdy. Onda o diýe da beýläk baraňda o ýürekdäki hop, ýürekdäki bahylçylyk, ýürekdäki zat Allah Teala Kur'anda şony açyklap aýdypdyr ki ýürekden hemme zatlary, kineleri, kuduratlary, nabeja, nahassa islegleri aýyrjak Hudaý Teala. O tada o züratly boljak däl ýani. Onam şol baglyklaryň içinde Allah Teala halan zadyny goýupdyr. Nygmat bolsa şonda bar. Wildanu muhalladun gül ýaljak hemişe nowjawan oglanlar ynsanyň hyzmatyna aýlanyp durjaklar diýýär. Baglar we jenel jenneteýniden miweler ýakynjak boljak. O çyrmaşyp ýygmaly diýen gürrüň ýok. Şo porun bir we hurun ayn ak ak zenanalar boljak. Ki bedenleri şu durşa ak, gözleri ahuwy, şu göreňde adam 40 ýyllap aňňalyp durjak diýe hur gyzlary. Şejere bir owadan diýe şu. Mebhut bolup şeýle mat bolup galýan diýe-de, nagadar owadan bolmaz şo. Ama Allah Taalanyň özüni göreňde adam 80 ýyllap aňňalyp galjak diýe. Şu Hudaý ki 7 gat asman, 7 gat ýaradyp, Şu gadar owadanlykda şo ýaradypdyr-da, şo nagadar owadan bolmaly, Allah Taala şo taýda özüni kökezjek diýýär. Onsoň şol nygmata girjek bolsaň, hususyýet gerek, liýagat gerek, şaýystegi gerek, ahlak gerek. Näme näme ine Allah Taala şu taýda Aly Imranyň şiwat 14, 15, 16 aýatlarynda gelip ýatsa. Şo taýda Allah Taala şo jennetiliň ahlaklaryny näme Ýakuluna Rabbana innana amanna. Ýa Rabbi Allah biz saňa iman getirdik diýip imanlaryna daýanýarlar diýip. Näme diýip ýa Allah? Fagfir lana zunubana ýa Rabbi Allah biziň günälerimizi bagyşla. Wa qina azaban nar cehennem diýip bir ot goýup dursuň. Ýa Allah şu cehennemiň odundan sakla. Olar näme gul häsiýetli öde? As-sabirin kynçylyklara sabr etýärler olar. Başga näme etýärler? Was-sadikin, dogruçy özlerdi. Aýtýan keplerine amal etýärler bollugyndan. Başga näme? Wal-qanitin, Hudaý Taala baş eňen, näme diýse bolýar diýerler. Ondan soň hem näme? Wal-munfikin, mallaryndan Allahyň ýoluna harç etýärler diýip, bahyl däl ýani. Başga näme? Wal mustagfirine bil ashar. Hol daňda istigfar etýärler. Ýalla bagyşlawur diýip aýtýarlar diýýär. Bilýär. Geçenki jelesede şunda kän gürrüň boldy ki näme diýip Allah tebarek we taala şu ahyrky sypat istigfar etýärler diýipdir diýýär-de. Geçen hepde şunda kän gürrüň boldy. Şunda möhüm mesele bar. Çünki o-da bir adam imany bar. Ýalla bagyşlawordy diýe, jähennem odundan saklawordy diýe, kynçylyklara sabyr etýä, Hudaýa görä özde, malyny harç etýä özde. Emma istigfary ýok. Şo nämä delil? Şol adamyň tekepbury barlygyna delil diýe. Men-menligi bar. Soň şo Hudaý Tagalaň gözünden düşmeklige sebäp bolýar. O şu beter möhüm mesele. Onsoň geçen ders jelsäň hakynda kän gürrüň etdik ki, ýöne şu geçen jelesäň Lopby kelam birçe kel birçe türkmeniň bir nakly bar. Şo bir nakyl geçenki jelesäň hemmesiniň manasy şonda ýatyr. O-da näme? Türkmen näme diýýär? Men menneniň tanaby çüýrük diýipdir. Men men diýseň, menlik. Men meniň bolsa tanabyň çüýrük. Hudaý Taala arkaň boşatýar. Hudaý Taala aslen söýmeýän gylygy. Şaý bir adam şol aldasyn, Gybat etsin, töhmet etsin, nauzubilla zyna mübtela bolsun, haýsy bir günäkärçilige mübtela bolsun. Bulaň tutumy, günäkärligi zady wagtlyn wagtlyn bolsa, emma şu tekepbür ortak gelse, Hudaý Taala şol adamy biçäre etýär. Men men diýeniň tanaby çüýrük. Fark etmeýär her zatda sen belli galaga. Men şu wagt bize hop rüju etýärler bolýar-da, Ahun aga şeýle boldy, Ahun aga beýle boldy. Oňa sen biraz şol karnamasyny agtarýaň-da, şu aňyrda umuman mellik bar. Ol gün hamana bir Hudaýyň bendesi ýüregim howlukýar, ahun agama doga berlipdir, näme, näme bolupdyr, näme. Aslynda men bizler etigadym-da ýok men. Näjür boldy maňa diýip, o men biraz gürrüň etdim, perwendesini agtardym, näme diýýäň. Ony men oňa diýdim, şi Başga bir doga-tumar berlen adama, jadu bolan adama, Munda bolup ýörşün nime diýen nädirsiň-ä diýdim. Töwerendäkilere, Munda bolup ýörşüni jadu diýip bir zat diýip, onda ho aýtdym şony. Näporm aýdypdyr, weli özüni paňkarýar-da, munda bolup ýörşüni. Namaz okyp beýle jadu diýip. Şo paňkarylmaklyk sebäp bolýar başyňa bela gelmekde. Hadysda gelýär, Men aýýara ahahu. Haýsy bir adam öz musulman doganlaryny, doganyny aýyplasa, munda bolup ýörşüni. Şol Hudaý Taala şony geçmeýär. Has-da namaz okyp bilen adamymyzdan geçmeýär ha. Ýa geçen hepde bir dost oglanyň öýünde balykçy derýada ada gitýär. Otam ol häk etýär. Bagtda tutýan, programmasy gündeş bolduk. Ewe, ahun dedi, şil asyl bolman şu diýýär-de. Bolman no men ne diýdim, näçe nefer okýan, palan nefer okýar. Hop, namaz okýan, hemme namaz jaýynda diýýär. On biraz gürrüňini agtardyk. Tekepbürüň üstüne gürrüň boldy. Aý, şoň gitmäkäk palan ýyky ýoldaşym aýtdy da şony diýdi. Bu jagazynda bu torjagazlar bilen, zatjagaz bilen bulardan awalam boljakmy diýipdir-de, bulaňky-da bolçulyk hany. Tor diýseň, lap torjan, ýaňy taýmyl diýseň-de taýmyljan, matur diýseň-de maturjan. Aý, şo aýdanda ýokmy diýdim, hemme bela şo zady ýetirmen diýdim. Şu bela şo baý özüne daýanýar-da. Şu özüňe daýanan ýeriň, tekepbür alan ýeriň, özüň üstün gören ýeriň asyl has Hudaý diýip beren bolsaň, çalamjak tutýarlar şoňa. O şo boda zendigi biter habardar bolmaly. Işiň oňa hawa, biraz perwendäni agtar. Men men diýen nädersiň-ä? Öz bernamaňa daýan nädersiň? Hamana goda fezal mesal urýanda, bulaýa hepdede palança çykarýan. Hop, her hepdedeki palança çykarýan. Hop, çykýan pula belli. Harç etýän-de belli. Bir aýda-da palança bolýar. Mende 6 aý içeden palança bolýar. Şu palança bolýar diýip şu hesabyňa daýandyňmy? Şeýle düz şony düňdererli asyl bolýan nädir? Hesaba ýol ýok, nesibe diýýär. Şu hesaba diýip özüňe daýanýaň-da sen bir horum, Hudaýa töwekgül edeňak. Ýa yşyga oturyp näme diýýär? Wa netewekkelü aleýke diýýäň-a. Ýa Allah saňa töwekgül etýär. Töwekgül diýenleri esbap tutunyp, ýüregiňi Hudaýa bermeklik. Bir ýyl gitjek hamana biziniň jaýynda ýagyny goýýarsyň, guýýarsyň, lastikler täzeje, zynjyr zat, hemme zat tep-tekiz, osaň Hudaýa ýüregiňi düwýärsiň. Töwekgül diýenleri esbap tutunmazlyk dä, zähmet çekmezlik dä. Emma şu töwekgül, şu esbaplary tutunyp, ýüregiňi Hudaýa bermeli. Şol şeýtmedik ýeriňde başyňa bela gelýär aýtjak bolýan. Şonam türkmenler men-men diýeniň tarapy çüýrük diýer-ä. Dogry gürrüň şo. Bir adam öz bazusyna daýansyn. Men falan diýip. Werzişkarlygyna daýansyn. Zoruna daýansyn. Awodalygyna daýansyn. Her nämä daýanyp halkdan özüni üstün görüp ugradymy, şol adam hudaýlykly adam bolsa, çalamjak tutýarlar şony. Şo hudaýlyk bolsa diýen näme? Hudaýlyksyz bolsaň, namaz her bir işiň ýok. Ol adam bilen Hudaý Tagalaň işi ýok tagryban. Şo Hudaý Tagala wagty Hudaý ýoluna çykanda bir kakýa, iki kakýa, üç kakýa. Gulak asmaýaň, düşüneň hakda. Dige Hudaý Tagala başyňy öwerýärler. Bir dosalym bardy, şeş şeýle sakgally. Nap gara sakgal men diýip duran. Bu beýle şeýle işlemände gitdi diýip syrdy geladi. Eý, waý. Onuň öýüne bardym men. Öýüne bardym, gürrüň etdik. Näme towfik alynypdyr ýa? Towfik alynypdyr da şo bendeden. Näme towfik alynypdyr? Gürrüňden agtardyk, gürrüň agtardyk, gürrüň agtardyk. Ohm kefiň arasynda näme diýdi? Aý, Hudaý berýär diýip, şu ýolda beren ak kim diýe özi. Hudaýdan algyly. Hudaýyň hakynda tekepbür edip dur-da. O benden hakynda diýip hapda-da. Hudaýyň hakynda, aý, Hudaý berýär diýip beren ak kim diýe özi. Hudaý tarapyn çalamjak tutup, yz ýanyna barar hem towfygyny alýar. Amma aýtjak bolýan sözüň gysgasy, şi zendigimizde muşkil tapylýar, narahatly tapylýar, kynçylyk tapylýar. Şonda perwendämiri agtaryp görmeli. Men-men diýen nädirsiň, hä? Ýaňy men öz oguljygym Melle okyp ýaly Haýrabatda. Iki-üç para bar töketmäne. Dädemem mundan barsam men beýderin, men şeýderin, häý ogul, özüňe daýanma, zehinji ganymat bar, bijirede. Oglan düşünişen akly, hawa hawa diýýär ki däde. Şundan bardy, dört-bäş tane bela başyna geldi şu wagt. Şu wagtdan ýorgan çökdi ýaty, şu doga ediň, Hudaý taala şefa bersin şony. Haýa. Şim, oňa men aýtdym, ogul sen men men diýdiň ha diýdim. Şu men meniň jogaby şu diýdim da. Özüňe daýansaň, öz tawanaýyňa daýansaň, öz edermenligiňe daýansaň, öz ekerançylygyňa daýansaň, öz ussalygyňa daýansaň, öz hesap-kitabyňa nämä daýansaň daýan, soň şol işiňe haýyr bolmaýar. Şol ugurda gidiberseň malahym o dünýäňde haýyr bolmaýar ýani. Gaty hatar ýatyr ýani. Hop indi welin tekepbur näme? Şa bir adam diýsin-da, Men indi mutekepbir däl diýsin özüne. Men mutawazy, men pespäl diýsin. Tekepbur näme bilýäňmi? Tekepbur näme diýerler? Dikkat ediň öde hadysda gelýär şi. Açyk Pygamber Hudaýdan açykypdyr. Men tawada'a lillah. Her kim Hudaý üçin özüni pes tutsa diýär. Otam rafa'ahullah Allah şony galdyrar diýipdir. Hop Hudaý üçin pes tutmaklygyň alamaty näme? Men näzire bileýin, men özüm Hudaý üçin pes tutup bilýän. Ýöne tagsyr zan diýip, eliňe okalama de, eline suw guýma de, palanjan geçe gör diýip, ýok, biz zahyry ile bilen adam çyndan mutawazymy, pespälmi ýa dämi, ony bilip bolmaýar. Ona bilanisbet doru, 200 adam özi etip berdi, bilýäňmi? Öňünden galyp bir zat edip otaly bu zat hytmat ýok. Bula bilen bolup bolmaýar adamyň pespäl ýa pespäldigini. Ine hadysda gelipdir. Kim pespäl? Çyndan pespälmiň ýa pespällämiň? Men tawada'a lillah her kim Allah üçin pespällik etse, rafa'ahullah Allah ony galdyrar diýipdir. Hop pespäl kim indi? Fehuve fi nefsihi zaifun diýýär. Şu özi özüni düşük görýär diýýär-de. Ýani özi namazyny, dehretini, mesjidini, tebligini şu bolup berşini hiç zat görenak. Özi özüni pes görýär. Bolup berşinden razy däl. Emma we fi a'yunin nasi azimun. Adamlaryň ýanynda ulakan o. Palan, palany gelýär, palan näde gelýär, o şu jüredir. Adamlar ony uly görýär diýýär, emma özi özüni pes görýär. Ýene kalbi bir ýagdaý şo. Mutawazi bolmak diýenleri, ýöne biriň elini suw akytma bilen hasyl bolýan zat däl. Hudaý Tagaladan dilemeli. Hazreti Umar razyýallahu anh doga edermiş, Allahümme ij'alni fi kalbi sagira we fi a'yunin nasi kebira. Ya Rabbi Allah, meni öz gözümde kiçjik et, adamlaryň gözünde ulakan et. Şoňa doga etmeli, ya Allah, meni pespäl ede gör öz ýanymda. Osam, bular indi pespälligiň netijesi. Hudaý üçin pespäl bolsaň, Allah seni galdyrjak, gadryňy, gyýmatyňy her bir taýdan seň adyňy ulaltjak. Emma we men tekebbere we da'ahullah, her kim tekepbür etse, Allah taala ony ýere çalar diýýär. Tekepbür nämeden? Fehuwe fi a'yunin nasi sagirun. Adamlaryň ýanynda aý adamlar elçeksene diýip dur. Emma we fi nefsihi kebirun. Özi özüni ulakan görýär diýýär. Öz içinden özi özüne başga adamdan ulakan görýär diýýär. Şeýle bir teleke ýagdaý, basyrly ýatan ýagdaý. Geçenki jelese Imam Rabbani rahmetullahi aýdyp berdim ha. Imam Rabbani rahmetullahi näme diýýär? Haýsy bir adam özüni şu aňyrbaş kafirden nany pes görmese diýýär, Hudaý talan tanymaklyk oňa haramdyr diýipdir. Şeýle bir batyny bir ýagdaý özüň öz bolup berşinden gaty sen näzgile bolmaklyk ýani. Hatda lehuwe ehwenu aleyhi min kelbin ew hinzirin diýipdir. Ýani mutekebber adam adamlaryň ýanyna itden-de, doňuzdan-da tereke diýýär, el çeksen diýip durlar diýýär-de. Şol adam mutekebber, özi özüni ulukan görýär. Emma mutewazy adam, pespäl adam özi özüni hiç zat görenak, emma adamlar ony ulukan görýär diýdi. Ýene bir nokta başlady o-da. Şu günüň şu tekebbür beter ýamanda. Bir bolýar Allah taala nygmatyny aýtýarsyň. Da Hudaý beren nygmatyny elhamdülillah Hudaý maňa şu nygmaty berdi. Men beýtdi, men şeýtdi. Huda tahdisi ni'met diýilýär da. We duhan ahyrky aýatynda we emme bi ni'meti rabbike fehaddis diýär. Öz Rabbiň Allahyň nygmatyna görä sen aýt. Ýani Hudaý taalaň beren nygmatyny elhamdülillah Hudaý taala iki däne ogul berdi, falan etdi, oglum şeýle boldy. Ýani tekebburana aýdaňak. Özüň halkaba üstüm çykaýyn diýip aýdaňak. Bilýäňmi? Ýok, Hudaý üçin bir gürrüňden gürrüň geçýär, sen-de Alhamdulillah diýip aýtýarsyň. Muňa tekepbur diýilmeýär. Tekepbur diýenleri içer ýagdaýdan keplemekde, ýörimekde, içer ýagdaýda özüň halkdan ulakan görmeklige diýilýär. Ştaty beter ýaman ýa. Ýogsam hadysda gelýär, Pygamber aleyhisselam sahabaň biri Galibin Ebu Derda radiyallahu anhu maňlaý daňgyly kafirleriň öňünde şeýlälin ýörýän ha. Tekepbur ýörimez andy. Onuň şonda Pygamber Hudaý näme diýipdir? Ýekeje bir ýeri ki Hudaý Taala şeýdip ýörimen gawur eşitadi, kafirliň öňünde diýdi. Duşmanlyň öňünde diýdi ýa-da. Ýöne halany gep beren wagtymyz o, o zamanda ohm bizde wagt rezmikar dandy. Biri var ýakylyşda açygyny şeýtip gelýär. Ohm ol maňa mal täji diýýär-de, men bärik gelmen diýdim. Sen de ýakan açyk açyk gelýän diýdim. Näme aýba ýakan açyk gelýän diýdi. Men de sen süýt berjek heleýi meňzeş bolýan diýdim. Ne manasy erk adam ýakan açyp sana şeýle. Tekepbur da şey. Ve la temşi fil ardi maraha. Allah Teala ýeriň ýüzüne tekepbur bilen ýöreme diýipdir. Inneke len tahrikal ard. Sen ýeri ýaryp başarmarsyň diýe. Ve len teblugal jibale tula. Dag ho beýik duraw. Sen beýiklige gidip daga da ýetip başarmarsyň diýe. Ne manasy bar? Bir adam şoparym Hudaý Teala mulkunda ýöremekdik bilýärmi? Sen şo çiteň öýüňde näme kim dol biri ýakanyny açyp şeýdip ýörse gelmän gaçan öwlap gapydan da getirip bermersiň. Zeň urýar falan bagşda men işim bar kowup goýarys. Hudaý Teala mulkuda sen Hudaý Teala mulkunda mutawazy bolmaly, pespäl bolmaly. Hatda bäzen özi tekepbur getirýär şeýtan ýüregiňe ulluk getirýär, şonda gerşiň ete okla. Tekepbur azazil rahar kes. Bel zindan lanet giriftar etdi. Azazil şol iblise diýilýär. Şol tekepbur edipdir-de bilýäňmi? Ýogsam özi ýeriň ýüzünde bir garş ýer ýok, sežde edipdir diýýär şo kafir. Şejre ybadat guzarmyşdyk şo. Emma näme ýürekde tekepbur bar. Men menligi barmyşdyk. Men bolaýyn. Men ýeriň ýüzüniň halyfasy bolaýyn. Allah razy bolsun diýip aşyk dälmişdik ýani. Hudaý razy bolsa bolýar dälmişdik-de, başga bir maksady barmyşdyk. Şo taýda Hudaý Taala towfygyny alýar, Allah Taala şuny geçmeýär ýani. Onuň geň galmada, şo sünnete-de baraňda, sünnete-de baraňda, ýene çykmaň wede her bir amala tekepbur diýip bolmaýar, ýürekdäki ýagdaý. Hamana bir ähli bedgat gelýär. Ata Gaýry rahmetullahi dostum, Allah rahmet etsin. Palanyň çadyryny diýdim diýe, palan ahun geldi diýe, şu bedgatyň ýörüp berlen biri. Asyl öňünden turmadym dost, oňaryp durun diýdim men. Hem ahun adamlar turdy diýe, men oturdym diýe, şeýle şeň gözläp diýe. Çyndan da ýüzüniň ugrady da. Ata Gaýry tanýar. Allah rahmet etsin bendäni. Ýani käsi dostlar bolýar, jan dost bolýar. Käsi dostlar bolýar, nan dost bolýar, bilýäň. Jan dostlaryň biri da. Ondan soň hulasaň ölmeklige bize bir dessan bolduň. Allah bir näce gurly hulasa tüfeň bilen urup durlar. On gün sonra hem jesedini getirdiler. On gün sonra jesedini getirdiler. Jesedi bile üýtgemekdir şoň. Bir de jesedinden bir hoşboý gelýär şoň. Biz ýogsana girdik da. Hom bir de gülüp ýatyr özde. Bir de barmakda şeýle. Eşhedü en la ilaha illallah da şu şeýle şeýle durda şu. Ha, geň galma zatlar. Allah rahmet etsin benden. Şeýle asmanly gözler da. Ýa şu bir Hudaý sataşmaly şu bir gün diýip. Şu jüre bir äjip bir oglan da ýöne. Allah rahmet etsin benden. Sünnet dogalarda da ýani şi tekebburyň aýrylmaklygyny kän Pygamber sallallahu Kän dogalary öwredipdir. Namaz okaýaňda, namazdan soram bir tarap Allahu Ekber, Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Estagfirullah many näme? Ýalla bagyşlamak isleýän, ýalla bagyşlamaklygyny isleýän. Näme edip dursaň bagyşlamaklyk? Şu okaýan namaz okyp dursaň, günä edýän zadyň ýok. Ýok, şu okaýan namazyň özi dogry namaz diýýär-de. We-de namazdan soram Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. istigfar öwredipdir, ýagny bagyşlaweri, bagyşlamaklygyň isleýän ýa Allah. Estagfirullah manasy şo, bagyşlamaklygyň isleýän ýaly näme? Şo namazyň hakynda kutaýymyz bar, ýa Allah bagyşlawer diýipdir, görýäňmi? Ýani şi Pygamber Hudaý sünnet dogalaryny şuny kän öwredipdir. Ýa barýaň aýnadan özüň gözleýäň, oradan malagyna bazula falan awadan. Derrew Hudaý Taala pygamber näme doga öwretdi? Elham Allahumma ente hassanta halqi ya Rabbi Allah. Sen meni awadanladyň men hylgatymy. Fa hassin hulqi ya Rabbi Allah men ahlagymda awadalla. Derrew Allah Taalany ýada salýarsyň. Ya hamana deşik girjek bolanda Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minel hubusi wal haba'ith. Ya Rabbi Allah, jyllaň erkeginden orkasyndan saňa sygynýan ya Rabbi Allah. Mende takat ýok. Içerde jylla bar. Gorýor diýip batdyň dige tekepbur diýen zat ýok. Ya Allah saňa sygynýan. Çykanda-da Gufraneke ýa Rab bagyşlamaklygyňy isleýän. Elhamdülillahillezî ezhebe anil eza we afani. Ýa Rab edip berýänlerden aýyrdyň. Şu şol aýyrmasa bizi aýryp biljek ýar on näme? Bize habarymyz ýok. Depeden garyp durup göbekde etekden näme bolup çykýar, ondan habarymyz ýok ýani. Oňa çok bilen gadam be gadam sünnet dogalarda şu nefyi tekebbur bar. Hudaý talak daýanmak bar. Özüňden hiç zady görmäni Hudaý Taala ynam etmek bar. Şu dogalary hetmen öwrenmeklik gerek ýöne. Ine eken bolýar, küçülik kitapçaň bolýar. Muň ýene jildi ýyrtyldy. Şuňa Deawaty Salihat diýerler. Şuň içinde tagryban çizi der hududy bar, 200 da doga bar şuň içinde. Kän dogalar bar. Onuň içinde sen beterden beter gerek zatlaň bar da şu beterden beter gerege uçar öwren. Ýa, her günde günaşa bolup duran zatlar bar. Şunda ketapda dogalar bar, bu fezaý mezazi de şu bar, fezaý haýgydy da bar. Wagt goýmaly, maşynyň öňünde dursaň güne bir doga bilen. Ýörüp barýaň, rany gelip barýaň şu doga bilen temrin et diýip bilýäň. Şeýdip şu zatlary ýaşaýşa getirmek gerek ýa. Tekebburyň telekeliginiň hakynda hadysda gelýär. Allah tebarek we taala hadysy kudusy diýýär. Pygamber sallallahu Allah Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Hadys kudusyda hadysda gelýär. Pygamber sallallahu aýtdy diýýär. Allah Taala şeý diýip aýtýar. El kibriýa ridai wal azamatu izari. Ýani ulluk diňe maňa has diýdigi. Tekebbur etmeklik, birinden özüni üstün görmeklik Hudaý Taala diňe maňa has diýýär. Femen nazani fi wahidin minha. Haýsy bir adam şu ullukda, beýiklikde men bilen dawa etse, kasamtu, döwerin ony diýipdir Hudaý Taala. Geçmeýär şu zada bilýäňmi? Ýa bir hadysda gelýär, Femen nazani wahiden minhuma. Şeýan iki aýdylandan ulluk we tekebburlyk hakynda haýsy bir adam meni men hakymda şol özüne şeýle bir kaýyl bolsa, ol kyýahu finnar, cehenneme oklar diýipdir. Hudaý Taala şuny geçmeýär ýani. Fel ma'na, mana näme? Men tekebbere alallah we alel halk. Her kim Hudaýa tekebbür etýär. El çeksen-aý, şijire bir zat bolarmy? Hudaý berjek diýip bize berenak, bir bizi görüpdir. Hudaýyň hakynda edawa gepli. Hatdy gyrmyzla bar. Geçmek hakyň ýok. Dogry sen narahat, eneň aýrypdyr, ogluň aýrypdyr, bir mähsulyň bolmapdyr, falan bolmapdyr. Seňki näme bolsa-da bolupdyr, indi men sahabana mesal durmaýyn. Gazda ýalak girä biziňki, he. Gazdaň ýüzden birdi-de biziňki. Onuň şonda Hudaýdan göň keplemeli. Ine, Hudaýa tekebbür etmek. Aý, Hudaý bir men görüpdirmi? Gaty ýalňyş. Hatdy gyrmyzly bar-da, hatdy gyrmyzdan geçmeli. Hatdy gyrmyzdan geçsen tekebbür bolýar. Arada bir Hudaý minnetdar geldi. Tarymy aýdýan bir ýyl boldy. Gürrüň etdik bolsam, Oňa men zol agzyn, ýani agzy türkmen bir zat bolsa tüýkürin seçip dur diýýär-de, agzyndan näme çykýar men, men baba sen şu hatdy gyrmyzlardan geçme da diýdim men. Hatdy gyrmyz bar, gyrmyzy hat bar, geçme. Sen şu öz ýaşaýşyňda şeýle-de. Sen dost, dost, dogry dost, emma namysyň bilen gel şohyýete dige, dostuň manasy ýok-da. Hatdy gyrmyz bar, onda sen şondan toba et, toba et, toba et diýende, soran düzeldi şu. Hatdy gyrmyza barsaň, näle hadise gelýär, men tekeb, bagşla hadisin manasyna gelýär, men tekebbere alallah. Her kim Allah talak üstünlik etse, idafe kepmese Hudaýdan. Wa alel halk, Hudaý talaň ýaradanlaryna tekebbür etse, ýaňky aýdan zatlam, özüni bar ulakan görse, näme bolar? Ibtelahullahu taala fid dunya bizzulli wal hawan. Şu dünýede Allah taala zelil kar eder diýär. Şeýle tekebbür ýaman zat. We fil ahireti, kyýamat gününde şeýle. Bi kadhi fi aksa derekatin neýran, cehennemiň iň ki eteklerine kurar diýişli, şol tekebbür eden adamy. Emma ýok, men tewada'a lillah ma'al halk. Her kim Hudaý üçin tewada etýär, adamlar bilen de şeýle, refa'allahu derejehu fid dunya wal ahire, Allah Teala adam derejesini dünýä ahyretde artdyrar diýipdir, bilýäňmi? Onuň şu taýdan şu bol zendigimize gaty habardar bolmaklyk gerek ýani. Hadysda gelýär. Seleme ibn Ekwa radiyallahu anhu. Hazret Seleme diýenler biz sahabalaň bir ýanky ýüwrügi bi. Şu gadar ýüwrükmişdik atdan öweşerdi diýe. Bir akyldan görende da bir adam size ýüwrük bolmana atdan öwe geçerdi diýe. Sahabalaryň içinde has-has adamlar barmyş, bilýän? Has-has adamlar barmyş. Hazreti Umar radıyallahu anh bir wagtda Misri Amr ibn As radıyallahu anh feth edip almaly bolýar. Om ýa Emirul Mu'minin şeýle şeýle jeň dowam tapdy. 4000 leşger maňa iber diýipdir da. Om Hazreti Umar radıyallahu anh 3000 bir nefer iberýän ha oňa. Namaz açypdyr, 3000 bir nefer. Oň etegine ýazypdyr. Şu sahabaň ady ýadyma düşmändir. 3000-a 3000, o-da bir nefer falany, şoň özi 1000 nefere degýär diýipdir. Allahu Ekber diýende bar, hem şeýle galaň mana diwary ýykyldy diýe sogram. Hazreti Kaka radiyallahu anh. Şu bir neferiň özi 1000 nefere degýär diýipdir diýip. Meýdanda Allahu Ekber diýip gygyranda bar, hem beter bir iman sesi bolmaz Hudaý hakkynda. Onsoň şonda bu diýe, Pygamber hem aýtdy diýe, la ýezalur rajulu ýezhebu bi nefsihi. Bir adam dol men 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 diýip gelýär diýe. Da dol öz diýen edip men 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 meni bar diýe. La ýezalur rajulu bir adam hemişe ýezhebu bi nefsihi. Zol men men diýip gelýär diýe. Hatta yuktabu fil jabbarin. Şol adam Hudaý Taalanyň namy hakyndaky ylmynda, ýani küllen bir zalym diýip tanylýar diýe. Feýusibehu ma asabahum. Şol zalymlar Jepbar patyşalar bar, şolaň başyna gelýän zat şul adamda başyna gelýär. Onuň üçin men menliniň tanap çüýrük diýýäni şo. Men meniň bolmaly däl, näme berde Hudaý beripdir-da. O Hudaý Tagalaň towfygy, Allah Tagalaň ehsany şo ditgadan gaçsak, öwrülsek, biziň soňumyz ýani abat bolmaýar. O tekepburyň yzy niräk barýar bilýäňmi? Tekepbur etseň yzy ne 146-njy aýat Sure Arafda gelýär. Allah Taala tekepbur etseň, düşüm aljak, fehm aljak, duýgy aljak, küllün aklyň aljak diýipdir. Ne form aklyň aljak ýa Allah? Dogryny bolsa gitmersiňiz diýär. Dogry haýna çünki dogra gitmez diýär. Egriň bolsa egrik gider diýär. Seasrifu an aýati inälekem ýakynlykda öwrerin. Ellezine ol bir adamlar ini ki yetekebberune fil ard ýeriň ýüzünde tekebbür etýärler bi gaýril hak nahak tekebbür etýär diýdi. Hak tekebbür etmek we ýaňky meýdan jeňdäki ýalak. Ýa alyp barýan ýoluň hak biziňkini kabul etmeýär diýip durdyň. Seasrifu salamlyk Allah Taala dolaryn pikir etmeden, oýlanmadan, iman getirmeden an aýati öz Kuranyň aýatlaryndan älem jahandaky goýan nyşanlaryndan öwren kimleri? Ellezine ol bir erkek zenanlar ki yetekebberune fil ardy bigayril hak ýeriň ýüzünde nahak tekebbür etýärler. Näme boljak otam? We iýerew kulle aýetin la yu'minu biha her bir delil görasyn Allah kyýamata iman getirmer. We iýerew sebiler rüşdi dogry ýol görasa la yettehiduhu sebila dogra gitmer diýe. We iýerew sebilel gaýy gumrahy ýol görse yettehiduhu sebila şoňa garşy giderdi. Bu bela nirden geldi? Zalike bi ennehum kezzebu bi ayatina. Şu bela şu taýdan geldi. Kiziň aýatlarymyzy inkar etdi. Bir aýatyň biri näme? Tekebbür etme. Hudaýdan bir hukmy şu ki, tekebbür etmeýän. Ve kanu anha gafilin. Şu dünýede Allah Taala tekebbür diýerse küllen düşümiň aljak, fehmiň aljak, derkiň aljak, küllen men-menlik berşiň bar ahim, soňuň bibat boljak. Hadysda gelýär ki, kyýamat güni yuhşarul mutekebbirun. Ertir kyýamatdan tekepbür bolan adamlar, olar gabyrdan görden turlarlar, emsälezler, eýni tazy garynçga ýalak diýýär. Ne yapar bular? Fi suwari rical, adamlar şeklinde garynçga ýöne. Ýagşahumud-dul min kulli mekan. Her bir tarapdan olaryň başlaryna betbagtçylyk geler. Ýusakuna ila sijni fi jehennem. Jehennemiň bir zyndanyndan ýaňa äkidiler. Ýusamma Boles adyna. Şu cehennem bir ýeri bar, anda bolet diýip aýtýar. Ta'luhumun narul anýar. Şu bir oçuryň döküljek ki şu suratynda cehennem bilen ýaňky ýanyp iriň, çiriň, peşew, dehletden akar akjak, şondan ýaňa Hudaý mubtala boljak diýipdir. Ondan şu taýyn çak bolýanym, ýani Şu tekepburdan gaty gorkmaklyk gerek, Hudaý Tagala sygynmaklyk gerek. Şu Hazreti Ömer razyýallahu anh dugasy bar-a, Allahümme ij'alni fi aýni sagira, Ýa Rabbi Alla meni öz gözümde kiçjik et, we fi a'yunin nasi kebira, adamlaryň gözünde ýaly meni ulkan et. Bilýäňmi? Öz ýanyňdan özüň ulkan görseň, Hudaý saklasyn şoň ýeri gaty bir telekeçilik ýani. Ýa-ha umuraty dünýäde aýtýan, ony fikr etmeli. Şu işiň oňanak, ewe gidenak, Bir muşbir gürrüň bar şu tada. Şu tekepbür edip, bernamany özüň düzüp, bernamaňa daýanyp, hesabyňa daýanyp ugradyňmy, aslan bolýan däldir. Hesap etmänjek ýaly hesap etseň, ýa Rabbi men hesabym az bolsun, kem bolsun, bereket ber diýip gitseň, şol işe o gitýändir inşallah. O zaman geçenki dersden ýene bir nokta galdy. Ki Allah tebarek we taala ştada şehidallahu diýdi. Allah taala özi şaýatçylyk berýär. Hop Allah taala şaýatçylyk bermekden soň geçen jelse gürrüň boldy. Ýöne Allah taala şaýatçylyk bermekden ki şondan başga mabut ýoklugy, şo bir zalym zalym patyşalar bolýar da. Zor bilen diýen etdirýär. Şu Kureýş Malyň hakynda aýdýan geplerimiň çynlygyna bilemek, bir gün hemme kişi gülmeli diýýär. Agla diýende aglamaly diýýär, şoň zalym patyşasy bar. Men bilemok çyn ýalanlygyny. Hulasa şo bir najur-najur kanunlar bolmaly şeýle. Internet internete gülen ýok diýýär. Fakat çarh bilen gezmeli diýýär. Hulasa bir etýän hyzmatlar da bolmaly, ha ýöne geň-geň zatlar da bolmaly. Allah tebarek we taalaň şaýatçylyk bermekdir ki, şondan başga laýyk ibadat ýok, kaimen bil qist. Allah taala kaim bolan hany edalata, edalat ýüzünden özüniň hakyky patyşalygyny ýeriň ýüzünde sabit etdi. Ýene bir nokta bar. Şaýat size gören bolduňyz. Fezai mejazide şu mulhitler bar da bir behak hak be jany kipliýe şular aslında indi baksam şek etmeler bir adam yslamdan habar bolmasa şuň haklygyna. Bir kipliýe bir näme musulmanlar diýe awwal başdan musulman boljak bolanda ýalan bilen musulman bolýar diýe. Ne yaparım bunu? Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh şaýatçylyk berýän diýip dur diýe görmeýän zadyna diýe da. Allah Teala göze görünen Pygamberimiz ki biz görmäpdiris. Hop şaýatçylyk bermeklik görmez ýerde ne manasy bar diýip olar diýýär. Şuň jogaby Kuranda gerekdi. Şuň Kuranda şuň jogaby gerekdi. Hazreti Yusuf aleyhisselam wagty ki Aziz Mısır'ın heleýi. Şohlata öz otagyna diýe. Palan çagafyny gulplaýar. O Allah saklasyn özüne garşyn, Kale hiye rawadetni an nefsi. Şu özüne garşyn çagyrýar da. O hem o da Kale maadallah diýip yzy ýörtüp ýapgyly garşy garşy ýörtýär. Allah Taalanyň emrine gapylar açylyp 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 gitýär. Bir gapda, iki gapda näçe däne gapyny guplap goýupdyr. Açylýar, barýar, birden açanda görse aňyrda Aziz Misr bar. Ýanynda näçe nefer bar? Oň aňyrdan o heleý-de kowalap gelýär. Oň şu ahyrky gapyny açjak bolany ýakyn tutupdyr-da Hazreti Ýusubyň arkasyndan. O bu gaçjak bolup başlagaý, bu-da tutjak bolup başlagaý, ýaňky manaň köýnegini yzdan ýyrtýar. Çykany şo orta öňünde bulama. Näme diýmeli indi? O zenana derrew çykan Ibn näme diýýär? Şeýle şeýle şu maňa teleke kast etdi diýýär. Hazreti Ýusuf diýýär, hiýe rawadetni an nefsi, şu menden tagaza etdi diýýär. Hop delil gerek indi. Şo tada biri bar, ökdemişdi. We şehide şahidun min ehliha, we de we şehide geldi. Şaýatçylyk berdi. Bir şaýat şol zenanaň öz ehlinden. Näme şaýatçylyk berdi? In kana kamisuhu qudda min qubul. Eger şu Ýusubyň könegi Öwünden mana hym ýykylan bolsa, fesadakat onda heleý dogry aýtýar. Şu heleý bir turşak bolupdyr, heleýde bar ahym, ýakasyny ýyrtypdyr onda, belli bolýar, tagsyr heleýde bolmaly diýýär-de. Emma ýok. We in kana kamisuhu qudda min dubur. Eger könegi arkandan ýyrtylan bolsa. Fekezebet onda şu heleý ýalan alýar, heleý üçin tutjak bolupdyr diýýär-de. Eger könek öwden ýyrtylan bolsa, onda kim aýtýar? Ýusubyň aýtýany dogry. Eger könek ýerden ýyrtylan bolsa, onda şu heleý ýalan aldaýar, kowlap gelýärkä we gaçyp gelýär diýipdir-de. Indi gürrüň ştada, Hazrat Ýusup aleyhisselam o tada ahyrda dogruçylygy belli bolýar ki, 7 ýyl zyndan oklaýarlar hulasa. Ýöne şu tada belli bolýar. Gürrüň ştada bolýar, we şehide şahidun min ahliha. Şo zenanaň ählinden bir adam şaýatçylyk berdi. Gördüm şolaň ýagdaýyny ýok. Görmedi. Näme şaýatçylyk berdi? Alamatdan. Pes onda bakdy ki bir zat bolupdy. Ha karagala bar, karagala. Ne onuň? Polisden karagalar bar da. Neşe alamatlardan aňlaýan şeýle bolupdyr, bu da beýle bolupdyr. Şeýdip bir netije barýar dämi? We we fi kulli şeyin aye. Hemme zatda delil bar. Näme? Tedullu ala ennehu wahidun. Şu Allah diýenler bir. Iki däne mabut ýok. Şondan da belli ki ýeriň külli nizamy bir kanun bilen aýlanyp dur. Pygamberimiziň haklygy delil, in hemişe hoş getiren Kurany. Oňa kökeden mucizeleri, aýdan kepleriň haklygy. Bir hak kepse şu wagt belli boldy. Näme boldy? Sure Beni İsrail men okuýamda, geçen jelsede aýdandyr. Oma Allah tebarek we taala şu Beni İsrailiň fesat döretjegini aýdýar da. Otam şu ikilenji sebäp fesat döredeňizde liyesu wujuhakum diýýär ýahudilere. Siziň ýüzüňiz garadyljak diýýär da. Ýa Allah şu ýüzi garadyljak näme ka diýerdim men. Düşünem ahyrky zadyny. Şu wagt düşündim ýöne bolýar dämi? Ýahudileriň ýüzi gara boldy dämi? Älem jahanda abraýlar gidipdir. Gitdi de ýaňy. Şu men bir tane habar okydym. Olam futbollar bilen mana hem futbolistler futbol oýnapdyrlar. Olam ýa penji hiç hulasa 5 olar 0 utupdyrlar. O bilen kapitany ki oturypdyr näme diýýär. Aý bir ýurt bilen diýýär, oýnadyk diýýär, älem jahanda ady-da ýok bulaň diýýär. Şeýle şolar Hudaý Taala ýüzüni galetdi. Aýtjak bolýanym, Allah Taalanyň haklygyna, barlygyna, Pygamber Hudaý haklygyna, ýani kän deliller bar, dogry göremzok. Emma şu delilleň üstünden biz şaýatçylyk berýäris. Her bir zady garar däkeden gözüň bilen görmeklige. Hudaý Taala göz bilen görüp boljak muny. Sen şu ulakarak ýylan görseň ýüregiň ýaryljak. Älem jahan ýaradan Hudaý. Hudaý Taala ne özi gabyly tesawwur, ne syfaty gabyly tesawwur, ne gudraty gabyly tesawwur. Ýöne biz Hudaý Taala gudratyny gözümize gören şeýle. Özüniň näformlygyny bilip bolmaýar. Şoň Hudaý Taalada näformlyk ýok. We lem yekun lehu kufu, hamtasy ýok. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir şon ýalyk däl. Ma yekunu min najwa salasatin üç bolup gulak goşup gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum meger Allah siziň dördünjiňiz. We la hamsatin bäş bolup gulak goşup gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa sadisuhum meger Allah siziň altynjyňyz. We we la adna min zalik ondan kä az, we la ekser ondan köp. We huwa ma'ahum aynama kanu. Şol Allah şolar bilen her ýerde bolsaň. Şu Hudaý diýenleri bila teşbih şu wagt hawa hemme ýerde bar. Allah Celle Celaluhu da mekandan pak hemme ýerde bar. Ýer diýende mekan diýdik däl diýen. Şeýle bir zat şo. Zat şeýle, syfat şeýle. Syfaty näme? Eşitmeklik. Sen şo sen gürrüň edip otyň otaz biri gatana kepilýär. Eý, goýsana diýýäň-de, şu ýandakyň sesini eşitseň ak. Goýsana diýýäň. Emma Hudaý Tagalaň pygamberi Allah Tagala hakynda näme diýýär? Ke enne awwalakum we ahirakum awwal ahyryňyz fi sa'idin wahidin bir beýiklige minseňiz diýýär. Insakum we jinnakum ynsa jyn hemme jyny üýşseňiz diýýär. Meni Allahdan dileseňiz diýipdir-de. Ýekan-ýekan aýdanlaryňyz bilen ýene wede eşitmeklik oňa muşkil ýok. Syfaty biz gabyly tesawwur diýýär. Hemmesi bileje diläp durlar Hudaý Tagaladan. Her gaýsy bir dil. Allah Tagala her gaýsyňyzy men bererin diýýär, isläniňiz diýýär. We siziň aýdanlaryňyzy bermeklik, ýagny men indi Allahyň mulkundan bir ýaňky ignäň ujy derýa batar, şon ýaçakda kemeltmeýär diýipdir-de. Syfaty-da gabyl tesewwurde. Allah Tagalaň gudraty-da şeýle-de, ýöne gudratyny gözümize öwrenişipdir. Bir damja suwdan şu şeýle ynsan döremeli. Gözüň öwrenişipdir-da, bilýäňmi? Enäň içinde ne oksigen bar, hiç zat ýok. Nireden iýip içmeli o? Şu enäň hafa gany bar, aýbaş diýýär. Şu aýbaşa çatylýar. Şu hafa gan iýmit bolmaz oňa. Allah Teala'nın gudratyny bir tesewwürden görende ýöne gözünde öwrenişipdir-de. Ine şu şundan miwe çykmaly. Nar çykmaly, alma çykmaly, pyrtykal çykmaly, tut çykmaly. Özi şundan çykmaly. Bölek-bölek içerisine bilen diýen tapsaň. Ine Hudaý Teala'nın ne zaty, ne syfaty, ne gudraty hiç gaýry gabyl tesewwürde ýöne gözümizde öwrenişipdir bilýäňmi? O zaman aýtjak bolýanym şu taýda şol we şehide şahidun min ehliha şu şu. Ýagny görmez ýerden şaýatçylyk bermeklik Kuranda geligli we her bir akylly adam da muny kabul etýär ýani. Ondan soň ýene bir nokta geçenki dersden Allah Taala wal malaikatu we ulul ilmi qaiman bil qist. Ferişteler ehli ilm işte qaiman bil qist ilmi zaten gürrüň bar. Ehli ilmi ki kaim bolan halyna edalata, tawhidin haklygyna diýe näme diýe? Şaýatçylyk berýär diýe. Ýani ol ulama ki gelip men ulama diýip de tawhid meselesini ýalňyşyp da milleti tawhidden başga bir ýola gitse, şu şu aýatyň şaýatçylyk bermekde bilen alym bil qist Bir adalet dogry alym däl şu ýerde. Tefsirinde ne ýazyp goýupdyr da bilýäňmi? We emruz bi sureti umumi beýan kerdeni hilafe tawrid, tawhid muradifi jehl şinahte mişebet diýdi. Sen her näce alym diýäge sen. Wati mesele tawhidde ki üç form ibadet bar Hudaý Teala ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat. Şu üç form ibadet bar dünýäň ählin jahanda sen her bir işe daga. Hudaý razy etjek bolup Şu üç däneden geçip bolmaýar. Ettehiyyatu lillahi diliň ybadaty. We salawatu malyň ybadaty. We salawatu jismiň ybadaty, we tayyibatu malyň ybadaty. Şu ybadatly diňe Hudaý üçin. Malyň ybadaty sen goýun, sygyr, sadaka, şular Hudaý üçin bolmaly. Ybadat bolar. Behewat diýen taň ýoluna, Resulullahyň ýoluna ybadat aşy. We nadru ibadatun Redul Muhtarda gelýär-de, bir adam barýardy gabryň başyna. Şeýle-şeýle meň hajatym bitirilse, merizim şypa berilse, palan-palan etse, men saňa nezr etýän, şuta gelip goýun öldürjek diýýär. Bir zat etjek diýýär da. Allama Şami rahmetullahi aleyh babun nazr allazi yaqulu lil amwat näme diýýär? Batylun we haramun diýip dur. Haram bu diýýär. Näme diýip? Li'ennehu nezr li meýit diýe. Öle meýiti nezr etdi diýe. We nezru ibadatun diýe. Nezr etmek ibadat diýe. Wal ibadatu lil mahluk la yejuzu diýe. Bunu çolaşdyrmaň o da. Şu üç form ibadat bar dünýede. Diliň ibadaty, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, Kur'an okamak, zikr etmek, dawat bermek, tebliğ etmek, salam bermek. Her zat keçi dilden çykyp Hudaý Taala razy etýän bolsa, şerigat boýunça şu ibadat şu. We salawat ibadaty jesmi, ruku, sejde, tawaf. Şu diňe Hudaýa bolmaly zat. Hudaýdan gaýry ne ruku dogry, ne sejde dogry. Hatda ahunmalaňa ony şeýdip durmak dogry däl ýani. Çok namazy şeýdip durýan sen. We taýybat ibadaty maly. Ol gelip şuň üstüne bolarmaz kitap bilen nauzbillah öwlüýalara nezr etmeklige dawat berýänler bar. Öwlüýalary çagyrmaly. Ne öwlüýalary çagyrmaly? Ýetişýär. Biz wesilet çagyrýas diýe bilýäň. Düýnüň indi biri geldi, şoň üstüne görüň öýümizde mimanda. Ahuna biz wesilet, wesile bilýäs diýdi öwlüýalar diýdi. Men gözüňe döneýin diýdim. Habarsyz adam sen näçe wesile biljek diýdim. Habarsyz adam, sen şu habarly adam. Hala lekem du, palanjan bärik geldi, ýa kop gelýär-de. Şu palanjan 2 kilometr aňyrda sen görüp duň, şony sen göreň ak. Şony sen çagyrsaň näme diýer millet saňa? Hala lekem, kim çagyrýaň, şony çagyrýaň. O sesiň eşidilen, dälip bizi. Dälidiň diýerden diýmerler. Hala garasy görünip duran adam sesiň eşidilen, eşide düşünen ak. Şony çagyranda adamlar saňa däliýän bolsa, ölüp giden adam ki ölüp gidipdir, bu dünýede külen ýok. Ýok adam sen näme çagyrmaly? Dükdere barýaň kim sen diýe. Dükdere ýanyna barýaň-da sen. Oturan ýerinden kümmetden dükderden nusga alyp bolýarmy? Dükderiň ýanyna barýaň-da, ýok dükderden sen kömek alýaňmy? Ýok, öwlüýadan kömek alyp bolýar. Ýok diýe, kitapda gelipdir diýe. Ölen öwlüýala diýe, näme diýe ýaňky? Gynyň gylyç bolar. Gylyç gynyna dünýede ka gylyç gynyna ýalak. Ölenden soň gylyçdan gyndan çykýan ýalak. Bir bir zat diýipdir. Ýagşa ýörmeli ony. Näme diýdigi? O bu dünýede Hudaý Taala görüp bilenak. Jennetiň nygmatyny görüp bilenak. O dünýä geçdi da, o dünýä azat da. Bu kiple bolýar da. Şu kepleri bolsa ýagşa ýörmeli, ony kenara goýmaly. Şu günde dün dün story goýdum. Şaý şu wagtda bar bolsun. O Türkiýede men pir diýip duran adam biri Nauzbillah bir hadys diýip getirýär hadysde. Ki her wagt ki size daraň diýlen düşseňiz, festa'inu bi ehlil kubur. Gabryň eýleriniň kömek alyň diýýär da. Kim aýtdy? Falany aýtdy. O kim täýin etdi? Pirim täýin etdi. Hetmi hadys diýýär. Hadys eslen. O kefiň manasy näme? Arkamda kitap bar. Şah Abdülaziz rahmetullahi aleyh Fetava Azizinde aýtýar ki şu kep ulakandan kefi diýýär da. Size daraň diýlen düşende ähli gabyrdan kömek alyň diýip aýtdy diýýär. Ulakandan kefi. Mana näme diýýär? Dünýe daraň diýlen bolsa git zyýarda gabrystana ölüp biten adamlary gör. Baba şudan da bol gaýgysy barmyşdyk, bergisi barmyşdyk, algysy barmyşdyk. Hemmesi hep bir gidipdir. Sen hep bir gitjek. Daraň diýlen bolup berme. Şolardan şonuň ýagdaýyndan kömek al diýip aýtdy. Bilýän. Ibrat almaly. Oňa aýtjak bolýanym, ýani tawhid meselesinde behiç onman, ýani ýalňyş almaly däl. Seýid Buhary bir hadys gelýär, aýdyp görün tökedeýin. Seýid Buhary hadys gelýär. Iki adam birlik barýarmyş. Peygamber Muhammed mübarek sözü da. Iki adam birlik barýar, ýolda botperestler bar diýär. Botperestler biziň öýlerinden çykýar. Niräk barýan falan diýdik. Onda biz ýurdumyzdan geçirmeýäris, meger bir adam şu biziň botlumyza nezr etmeli diýär. Baýyk biri biziň botlumyza nezr etmeli. İkisi musulman. Biri men etjekkä diýýär. Ona gurup öldürýärler, şehit etýärler. O biri siňek nezr edipdir, siňek. Şo derek cehenneme düşdi diýýär. Hudaý Teala bir kanun ýazyp goýupdyr-da, Hudaý Teala sözi üýtgemeýär. Mä yubeddelul kawla ledey diýýär Allah Teala. Eti kyýamatyň urşy ýaly adamda ol etdi, bul etdi, ýaly bu gümrah etdi, palan etdi. Allah Teala näme diýýär? Qala la tahtasimu ledey. Aýtýar, Meniň ýanymda uruşmaň, we kad kaddamtu ileýkum bil waid, Awal men pygamberleri iberdim, Kurany iberdim, şeýle-şeýle ýagdaý boljak diýip. Ma yubeddelul kawlu ledeý, men Allaň ýanynda sözi iki bolmaýar. We ma ana bi zallamin lil abid, men bendelerime zulm edende-de, ýöne ol ýazyp goýdum diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taala ýazyp goýanyny üýtgetmeýär. Gürrüň şo zada. Bir kanun ýazylypdyr-da, özi ýazypdyr, ýazypdyr. Nauzbillah Hudaý Taala hakynda biýedebi bolmasyn. Özi bir kanun ýazypdyr Hudaý Taala şo kanuna du. Hudaýdan sözi dik iki bolmaýar hiç wagtda. Onuň üçin inşallah Taala şol sözüň gysgasy tekepbur hakynda beter habardar bolmaly. Ýaşaýşymyzda kynçylyklar gelýär, narahatlylar gelýär. Öz amallarymyzy barlap görmeklik gerek. Towhid meselesinde gaty gaýym durmaklyk gerek. Bu köp şükür edýär, ähli gazada piruz boldy. Ýani bar ahim, ştada arkamda kitap bar. Ýaňky Futuhu Şam diýip, sahabalar Ruma, Şama, Beýtul Mukaddese, Irana leşger çekýärler, şu jeň bar şoň içinde. Oň şony okaýanda bar, film sinemayym ha diýen. Ynanar ýalak bersin. Bir zatly bar şoň içinde, şu Gazzany görüp men ynandym. Oňa imandan ynandym, muňa ýene gözüm bilen ynandym. Ynanar ýalak diýen. Şunda bir Hudaýyň bendesi sakgal murtda ýok. Oglum öldi, falanym öldi, falanym öldi, daş ýöründen 50 adam öldi. Ýene elhamdülillah diýdi. Subhanallah. Şeýle bir sabyrly millet bilýän. Allah salamat bersin, iman etsin. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh.